Ey yaşlılar, ey mescide katnap duran hacı ağalar, ulamalar şüzere bir meclisi tahrim ediyenler. Şunne hetki şeriat bolya, deyyusluk icat ediye deyip, ulamalar özünü saklap barmaya. Sen ne bir vaat ulamanın yanına olup, özün takva sırap yüren hacı ağa. Ne mi deyip bariyan, aya sen Hudayın, ulamalın Hudayından başka mı? Sen barcak yerin ulamalarından başka mı? Sen şeriatın ondan başka mı? Ulamalar haram deyip şundan savulya, sen ne mi savulmayan? Düşünýäňiz mi edip ýüren işleňizi? Wagan sen namazı Hudaý diýip okuyan bolsaň, musulmançylygyň çyn bolsa, imanyň hakyky bolsa, ulamalar iki şonu ýokşurýa, Hudaýyň gahry gada gelýär, şeriatdan çykylýar diýip ýokşurýan bolsa, sen şeriatyň ýokmy? Sen Hudaýyň ýokmy? Näme diýip sen ondan huttary etmeýäň? Bismillahirrahmanirrahim. Hormatly mu'min dogalar, Ustad muhtaram Alhaj Abdurrahman Ahundy Tengli-Tananyň insan üçin has bolan 5 namysy beýan edipde, bäzi toýlarda ýüze çykýan olakon 4 günähni beýan etmegine aýdan gurulmaryny 95-nji şumarada 99 dagyga we 32 saniýanyň muddatyna dikkatiňize hödürleýäris. Bu gurrun 1372-nji hijri şemsi ýylynyň Şähriwer aýynyň 28-nji güni Akkala şäheriniň Hiwala atly owasyna ýerine ýetirildi. Dinleyin. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Elhamdülillahi nahmaduhu ve nesta'inuhu ve na'udhu billahi min şururi anfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudilla leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Hormatly aziz musulman doganlar, biziň eýämiz, bizi ýokdan bar eden Perwerdigarimiz, biziň üstümize iyi beren mugaddas kitabı Kur'an-ı Mecid. Şol Kur'an-ı Mecid'de şeýle fermaýş edýär: Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve laqad kerremna bani Adem ve hamalnahum fil berri vel bahri ve razaqnahum minat-tayyibati ve faddalnahum ala kesirin mimmen halaqna tafdila. Sadaqallahul azim. Biziň beýik Taňrymy yankı ayeti fermaýş etdi, şunun tercümesi şu: Men Adam oğullarını hormatly etdim, silagly etdim ve Adam oğullarını yer yüzüne gezdirýän ve olary deryalar üstüne gezdirýän ve olara arsgal verdim, rızık verdim qawuz atlardan ve ol adamları yaradan mahluğumun kövsinden artıkmaç yarattım. Biz aziz dogallar oylaşık etsek, fikir etsek, biz insan cemaati katı bir hormatly, izzatly yaradılan mahlukdur. İnke unca fikir etsek, ibaret ödünün getirip bolyan zatda ya adam diýerler, ya vücut, ya bab olmak, ya yok olmak. Vücut eşreftir adamdan, yok zatdan bazat qawi. Biz
şükretmeli, Hudaý bizi barlarından edipdir. Yok etmendir, bar edipdir. Şunun için biz şükretmek bize gerek. Ondan sonra bar zatların da içinde bizi insan edipdir, ona şükretmeli. Bizi heyvan etmendir, yerden çıkayan ot etmendir, yel etmendir, su etmendir, dağ etmendir, beyleki zatları etmendir. Biz insan bulunmada şükretmeli. Şunu da Teala insana erdiş verdi. İnsanın beyleki zatları hemmeci insanın hizmetine. Her ne kadar olukon cüsseli heyvallar, katı gayratlı heyvallar, bir nihayet olukon balıklar, hatta havada uçuyan kuşlar insanın elinden amana geliyor. Şoların da hile bilen, mekir bilen, akıl bilen, şu heyvalların hemmecini insan teshir ediyor. Bes insan şu cüre erdişli olupdur ki hemmedat insanın elinden amana gelgili. Onun için biz insan bulunmada şükretmeli. İnsanın da içinde biz Müslüman bolupduruz. İnsanla iki bölük, Müslüman diyerli, kafir diyerli. Kafirin erdişi yok, Hudaýanyna Müslümanın erdişi var. Biz elhamdülillah şu Müslüman cemaattan bolupduruz. Müslüman bolunmada şükretmeli. Yerfa'ullahü'llezine amenu. Hudaý belende diye imanlı adamları, Müslüman adamların derecesini belend edendir diye Allah Kur'an. Müslümanna ken Adem aleyhisselamdan atamız hemmen Müslümanın, kafirin hemmesinin atası beşerin Ebul Beşer Hazreti Adem. Adem'den meri örnek gelen beşerlerde Müslüman var, kafir de var. Müslümanların da içinde biz Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ümmeti bolupduruz. Şoňa biz beter şükretmeli. Kuntum hayra ummetin uhrajat linnas. Ey Muhammed'in ümmeti, siz kavudmassınız, yeryüzüne çıkarılan, te'miruna bil ma'ruf ve tenhevuna anil münker. Ey Muhammed'in ümmeti, siz bir yaxşı ummassınız, siz emri ma'ruf ediyen, nehi münker ediyen. Şu da bir Muhammed'in ümmetine verilen imtiyaz. Emri ma'ruf, nehi münker. Emri ma'ruf diyeni, Hudaýyň buyuran buyruklarını halka aytmagay diýerler. Nehi münker diyeni, Hudaýyň etmediyen işlerinden halka qaytarmaklyga diýerler. Emri ma'ruf, nehi münker tebliğ etmek. Şu tebliğ diýen zat fakat Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetine berilen zat. Öňkü peýgamberler özünün şe'nini, Peygamberlerde tebliğ badi. Veli ümmetlerine icazı yoktu tebliğ. Onun için ey Muhammed'in ümmeti, siz bir kavummassınız. Önkü peygamberlere verilen dereceyi tebliğ, sizin peygamberinize de berilli, sizin özünüze de berilli. Ve şeyle bir yaxşı, hormatlı ümmassınız deyip, Kur'an-ı Kerim aydiye. Onun için Hudaýyň bize kol yapıp, bizim için bağışlan yaxşılıklarına, bizim için bağışlan izzatlarına biz şükretmeli. Akıl bolsak, insaflı bolsak, vicdanlı bolsak, Hudaýyň beren bayraklarını biz ýadymyza salıp, Hudaýy undur ýalyp halimiz yok. Şu jüre Hudaý Teala bize yaxşılıklar başlapdy. Hasıl kelam. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ Biz Adem oğullarını silaglı ettik. İnha
adamdan vücuda gelmeniz bir silah, bir mahlukların içinde insan olup yaratılmanız bir silah, insanların içinde Müslüman olup yaratılmanız bir silah, Müslümanların içinde Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti olmanız size bir silah. وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ Sizin için Huday Teala vesailler amade edip, yerin yüzünde gezecek bolsanız, maşiller, maturlar, bir sürü vesailler sizin için amade ediptir. Deryada gezecek bolsanız, parahatlar, keştiler sizin için amade edip, siz havada gezecek bolsanız, balurlar, teyyarlar sizin için teyyarlak koyuptur. Ayaşur ulukon izzet demi. Ondan sonra وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ Huday Teala insana qavu zatlardan ırzkal verdi. Araslı zatlardan çörek, tuvi, yağ, peynir, süt, atık, lezzetli etler, qavu zatlar sizin avukanız, sizin iyi mitiniz. Özümüz yalak bir canlı zat değil midir? Bir neçe heyvanlar gidip ol meydanına ebberlen necasatlar, hafalar, zatlar olurun ırzkalı olup, olurun rızkı olup diyor. Huday şücre bir silah etti ki insani arasında pek zatlardan onun için aduka tehiyye etti insan için. Ondan sonra insanın maşakı canlılar yiyen vaktinde gelip kellesini etek edip, birin büküp, gelip ağzı bilen iyiye. Ama insanı Huday izzet verdi. İnsan eşrefi mahlukat edensin. İnsan oturan yerine 2 tane mamur verdi insanın bir el atli. Getiriye, çörüğü deviye, ondan sonra eline alıp, getirip ağzına salya. Beylek heyvallar yalbar kellesini tükap, burnu isap imelden. Şücüre eşref ağdaları bilen, kavuz zinatları bilen, onun üstüne de veren akıl atlı bir gövher onun için verdi. Ol akıl bilenine köp zatları tecrübe görüye, köp ilimler hasıl ediye, kan neticelere yeter yalak, onun için akıl atlı gövheri verdi ki, hemmecik zat şonun teshirine oluyor. Bes Huday Tebarek ve Teala insanı şücre eşref etti. Şücre silahlı etti. İnsan adlı mahluğu dünyada hemmesi silahlı. Silahı dünyavisi kafir Müslümanın şur fark etmiyor. Müslümanına olsan karnında eşin bitin emmecik dadın teyyarlak koyaptır. Dinden çıkan kafir da olsan karnında eşin bitin emmecik nığma sen için dök koyuptur. Dünyada insan olsa hemmesi eşref. Emma ahirette hemme insan yeksannel. Ahirette ebedi cayda hemişegi yerde eşref olacak bolsan, silahlı olacak bolsan, Huday Tebarek ve Teala insan için 5 namus veriptir. 5 namusun saklanan adam şol ahirette izzetli, hormatlı. Namus bimanayı şerafet. İnsanı Huday Teala 5 namus veriptir diyen 5 şerafet veriptir. 5 bir amanet koyuptur insanına. Şol amanetini insan saklasa, şona diyerler insanı şerif, insanı saadetmend, 2 dünyada batlı, 2 dünyada saadetli insan, şu 5 namusunu saklan adam oluyor. Gelin fikir edelim, biz de oylan söyleyin. Şu Hudayın veren 5 namusu bize mahfuz dumi, ya şu 5 namusu ellen veren adam münavzu billah.
Bes insan eşref mahluk bolacak bolsa, iki dünyada silahlı olacak bolsa, şu Hudaýyň beren amanatlaryny saklayan adam bolmaly. Şol 5 namysyň deslakyna diýerler namus aql. Aql atly namus Hudaý Taala insana berdi. Şu aqlyny insan saklamaly. Başga zatlara aql vermedi. Cemaatlara vermedi, heyvanatlara vermedi, yerden çıkan nebadatlara vermedi. İşte akıl yok illa insanda var. O zaman şol aklı Hudaý Taala insanna mahfuz dursun deyip şu akla ziyan berýänatlar haram etdi. Akla ziyan berýänatlar arak içmek. Akla ziyan berýänatlar teriyek çekmek. Akla ziyan berýänat näşeyi mevatlar. Hemmesi aklyna ziyan urýar. Aklyny örtdiýär. Onun için şonu haram etdi. Ýogum arak diýerleri maddasy bir arasa zat. Yerden görýän angur, üzüm. Arakda şoň suwy. Şondan alınýar. Weli asli arasa bolan bilen şon akla ziyan berýär. Şeriatında buyruklarına haram olan zatlar şoň felsefesi şu 5 namusa ziyan berýär. Her bir edilýän işler 5 namusdan bir namusa ziyan urjak bolsa şo şeriat haram edýär. 5 namusyň 5-ini aýtjak inşallah. Şoň deslapysa akıl. Onun üçin araklaryň haram bolmagy, näşeli maddalaryň haram bolmagy Hudaý nämeden şur onu haram edýär? Ki insan atly mahlugy, gow mahluk edipdir. Şu insan özünün şerefini saklasın diýip. Akıl ýani insanyň wujudynda bir çıra. Şu akıl rawşen bolup dursa, şu örtülmese insany saadet ýoluny kökerýär. El aqru nurun yudi'u bihi tariqun. Akıl diýerler bir nurdur. Şu nur bilen yol görer diýipdir. Şu wagt insan bir öý hasabyndan bir öýüň içinde orta arasından bir lamp yakyan, lamp sallayan. Sibici uran wagtynda lamp yanıp hemme yer ışık ediye, öýüň içindäki esbapdan hemmesini kökedipdi. Barıp da şol lampyň daşyna bir qara keçe aylasan, qara müşemmedan san, şonu meselen tüýşesini örtýän bir zatlardan goýsaň, sibici uranyň bilen o içinde yananı bilen daşyna ışık kökedmeýär. Peýdasy ýok yananyň, ýene de öňkü garaňkyrypdy. Bäs biziň wujudymyzda da bir gariza bar, bir nur bar. Şo nur zaten yanıpdy. Şonu örtülse, hay heves örtse, näşeli maddalary örtse, şol akıl hiç yer kökedip bilmeýär. Ol akıl Hudaý Taala bilerek yaradan zat ýok. Ol akıl sen wujudynda yaradypdyr. Sen şu akıl bilen eýäňi tapmadan çürü, eýäňi tanymadan çürü Hudaý Taala şu zatlar yaradypdyr. Şol aklyň tewessüli bilen sen Hudaýyň tapyp bilýän, Hudaýyň tanyp bilýän. Şi Hudaý adamlar, geçen ilmli adamlar, hikmetli adamlar, danışment adamlar, şolar şu ilmga, şu hikmetge, şu danışga näme bilen yetipdirler? Akıl bilen yetipdirler, akylyny örtmändirler. Akılnyň daşyny baz goýupdyrlar. Eger şolar arak içip, ardaýlan ulluňa teriyek çekip, aýry bir mewatdy, muhaddaratlara mübtela bolup, şo zatlar bilen akylyny örten bolsaýdylar, olar alim bolmazdylar, filsuf bolmazdylar, danışment bolmazdylar, hiç bir keşfiýaty
kuşufati olurda bolmazdı. Bes akıl insana bir büyük saadattir ki insan şu aklın tevessülü bilen uli izzatlarga yetişýändir. Geçen müşteklerimizden Hazreti İmam Şafii 4 mezhebin birinin başlağı şondan soraptırlar. Meddelil alassanı. Ey imam, sen Hudaýyňa näme delilin ma? Hudaý badygyna näme delilin ma diýenne Hazreti İmam Şafii cevap beripdir. Ed-delil alassanı waraqatul fersat. Hudaý badygyna delil qızıl tuğdun yaprağı diýipdir. Hop qızıl tuğdun yaprağı näzire delil bolýar? Şol tuğut diýerleriniň ödi düýbi bir, yani şonuň suw içýän ýeri bir suw bir, kökü bir ağaç. Şo yaprak diýerleriniň rengi bir, tagamy bir, tamam hasiyeti bir madde bola şo yapragy oýun ýasa şonu omolak bolup çykýar, keýgi ise misik bolup çykýar. Şo yapragy qurçuk ýasa yüfek bolup çykýar. Şo yapragy arı ise bal bolup çykýar. Hop, tabiidir. Bu bolanlar hemmeci tabiatın öldürü diýendir diýip Hudaýy tanımaýarlar. Tabiiullar, Hudaý ýok diýerler. Öldürü bolup du hemmelat diýerler ba. Biz şolonky galat. Eger da tabii bolsa, o bir yapragy ki tagamy bir, rengi bir, kökü bir, ağacı bir yerden suw içýän suw bir, hemmecik mewatdy bir bola yine şonu iýenne, keýgi ýenne şonu misik bolýar, arýenne bal bolýar, qurçugy ise yüfek bolýar, oýny ise kumolak bolýar. Biz her gaýtyndan kudret-i mavarayit tebiye var. Tebiattan maşru bir kudret var. Keyge varanda misik bol. Oyuna girende kumolak bol. Kurşuğa girende yüfek bol. Balsine giren vatında bal bol. Deyip destur ettiren bir kudret var. Biz hiç de gerek değil. Hudaý badygyna kän deliller bar. Et-tarayiq ilallahi taala bi'adadi enfasil halayiq. Hudaýy tapmaklygyň ýollary, Hudaýa ýetişmekligiň ýollary, adamlaryň, mahluklaryň sany kadar ýolu bar diýipdir. Kän ýol bilen Hudaýy tapyp bolýar. Hatta 4 mezhebin birinin başlagyna Hazreti İmam Malik diýerler. Hazreti İmam Malik'ten soraýarlar, meddelil alassanı. Hudaý badygyna näme delil bar? Hudaýyň badygyna näme delil bar diýip soralarna İmam Malik cevap beripdir. İhtilaful aswat, teraddudun na'amat, tefawutul lugat. Sesler muhtelif bolýar. İnsan diyen ihileke hemmesi tebii bolýan bolsa, hemmesi enata çakşan wagtynda tebiat özü oglun doğup duran bolsa, insan hemmesi bir galipde, hemmesi taqriban bir şekilde, bir gıyafada hemmesi şeyle bola da, şularyň sesleri birbirinden ayrı. Birininki ýogyň, birininki inçe, birinin gaty sesli, biri ýuwaşak. Sesler muhtelif bolýar. Ondan sonra nagmalar, awazlar da muhtelif. Bir neçesiniň awazy beter ýokumly, jana şefa bagş bolýar, ýokup barýar sesi awazy. Bir neçesiniki ýokumsyz, gulaň eşip bolýar, eşdetin gelenak. Şu jüre muhtelif. Ondan sonra tefawutul lugat, lugatlary aýry. Bir neçeleri Arap kepliye, bir neçesinin Acam, bir neçesi Türk, bir neçesi Kürt,
Birincisi Ors, birincisi İngiliz, her gaýsy bir-birine düşenak. Eger tabii bolýan bolsa, insan iki hemmeti, iki elli, iki ayaklı, gözlü, hemmecikdady bir hariban, hemmeti bir galypda bolup durup, hemmetiniň sesi de bir bolsun, awazy da bir bolsun, olaryň logatlarda bir bolsun, hemmeti bir geplesinler. Yok. Her gaýsyna bir ilham edipdir Hudaý. Hazreti İsmail aleyhisselam ilham edipdir Arap dilini. Ondan sonra şonun ewlatlarynyň hemmeti Arap gepläp gaýdypdyr. Hemçin Türklerin atas şeýle, Parsların atas şeýle, Ortlaryň atas şeýle her gaýdyna Hudaý bir ýol bilen bir lugaty ilham edip, şonun perdentlerine şonun talim alyp, lugatlar şeýle muhtalif bolýar. Eger tabii bolýan bolsa lugat muhtalif bolmazdy. Ondan sonra hasyl kelam şu akıl diýen gowheri insany Hudaý Taala beripdir. Şu aklyň düşmeni bolan mewad-ı muhaddirat hemmejini Hudaý Tebarek we Taala haram edipdir. Ki insana ol yapmadan çürüy. Dünýäň adamlarynyň hemmesi tirýekkeş bolan bilen, hemmesi gerdi bolan bilen Hudaý diýen çekýän zat ýok. İnsanyň özüne izzat berjek bolup, izzat bagşlajak bolup, şu zatlar haram edýär ki meselen bennem öz şerefini saklasın diýip. İnsanın aklyndan adaşandan sonra hiç bir gowluk onna bolmaz. Akla diýen merýän zatlar şu zatlar. Hatta müştehitlerimiz fermaş edipdir. İnne fil efyun 70 mezarra ednaha nisyan-ı şehadet indel mevt. Şu mewad-ı muhaddirda teriyek bolsun, ayrıcı bir akla diýen merýän zatlar bolsun, şunna 70 diýen ma diye. 70 diýen ma şoň inki bär başy öljek bolan wagtynda kelime-i şehadet agdyňa gelmeli däl. Nauzu billah. Bes şejere bir diýanawar zat bolansaň, şeriat onu haram edýär ki insanyň akly mahfuz dursun diýip. Bes şeriat özüňde bir tutum mukaddimen, şeriat özüňde bir ziyan mukaddimen, öz saadatyňy, jamiňde öz awraýyňy hefsetmeden çürüy. Şondan çürdür. Bes şeýle bolsa, şoň ýoluna girmeň. Aklyňyzy aýyrmaklaň ýoluna girmeň. Aklyňyzy aýyrmaklaň ýoly näme? Bir adam bäpşi çekse, sigar çekse, ýa bir näşeyi mewatlaryň her biri, ýa aýry bir zatlary etse, öz akylyny selb etmekligiň ýoluna düşen adam bolýar. Şeriatda da haram edipdir ol işleri. Ondan sonra insana 5 namus var dedik. Şoň biri namusy akıl, ikincisi namusy beden. Hudaý Taala insanyň şu gowresini yaradypdyr. Şu gowrede erdiş gaýyl bolupdyr. Şu gowresini insan saklamaly. Şu Hudaýyň sahtymany şu. Şunu saklamany. Şuna ziyan boljak bir işler etse. Şuna ziyan boljak bir ýola düşde, şonu haram edýär. Meselen bir adam gelip de bir adamynyň elini döwse, aýagyny döwse, ýa ennamyna dağ bassa, ýa öldürasa, ýa sevasa, ýa şoň awraýyny alsa haram indi. Hudaý Taala insana nagadar erdiş gaýyl bolýar ki gowresi mahfuz bolsun, bedeni sedeme iýmesin diýip, şo bedeni barıp vurmakda haram edýär, şo bedeni barıp öldürüp aradan aýyrmakda haram edýär. Öldürmek haram. Kur'an-ı Kerim aýdy: "Euzu billahi mineşşeytanirracim. Men qatala mu'minen mutaammiden fecezahu cehenneme halden fiha." Gaýsy bir adam kastan barıp da bir adamyny öldürse, şonun cezasy, şonun jaýy cehennemdir, hemişe cehennemde galar diýip aýdýar.
adam öldürmeni haram ediye, kısas vacip ediye, şu hatırdan çürü ki insanın gövresi sağlam olsun diye. Felsefe-i kısas şundan çürü. Hudayi Teala size adam öldürünüzde kısas almalı etti. Şu kısas almakta sizin için hayat var. Sizin için hemişe diri kalmak var. Eğer bir adam öldürenle öldü öldürülmese onunla katılken mi olacak? Öldürüleceğini bilenden sonra adam öldürmeden onu huttari edecek. Hükmen adam öldürür mü yine izinden öleceğini bilse ol çekilecek. Adam öldürecek değil. Onun için Hudayi Tebarek ve Teala fil kısası hayatun. Size Hudayın kısas farz etmeğine hayat ba, hemişelik sizin için yaşamak ba deyip aydiyanı şundan çürüyor. Ve Hudayi Teala insanın gevresine erdiş veriye, adam öldürmeyi haram ediye. Ayttık bir gevre Hudayın beceren sahtımani, Hudayi öz beceren sahtımani özü yıkmalı, özü sökmeli. Bir adam bir öyü salsa, şu öyü fakat özü sökebiliye, özü yıkabiliye. Gelip ayrı bir adam şunu öyünü yıkıp biliye miyim? Hatta bir tavuğunun kümesinle yıkıp bilene. Şunu öz salan adam öz eyeti şunu yıkıp biliye, şunu diğer günü edip biliye. Başka adam elle girip bilmeyen. Biz Hudayın sahtımani bir göre. Bir gövreni ne biz özümüzü öldürmemiz doğru, ne gelip beni halk öldürmek doğru. İnne bedenel ademi bunyanır Rab. Melğunun men hedeme bunyanır Rab. Adamın bedeni Hudayın sahtımanidir. Hudayın sahtımani her kim yıksa, ol Hudayın yanına melğundur deyiptir. Onun için şeriat bizim vücudumuza erdiş koyup hudkoşuyunu haram ediye, beylik katlı nefs başka adam öldürmeyi de haram ediye, vurmak da haram ediye. Eğer başka bir adam öldürse ona verilen cezası ödünü öldürmeli. Eğer ödünü öldürürse, avuçup ölse, ödünü otlap ölse, ona Hudayın verecek cezası kıyamet gününe ödüne veren cezasını verip durmalı davlakın içinde. Her kim ödünü öldürse, ödünü otlağasa, ya ödüne bıçak vursa, şol adam doğruca cehenneme varmalı. Cehennemin içinde ödüne veren azabını ödü çekip durmalı. Madam ödü innamını ödü bıçak vurup durmalı. Madam ödünü ödü otlap durmalı. Madam ödü avuçup zehir içip durmalı. Onun için şeriat icazet vermeye, haysi bir zenana, haysi bir erkek adam ödünü ödü otlap öldürürse, ödüne yamanlık etse, barıp şuna cenaze çıkmalılar. Şuna cenaze okuymalılar. Peygamber bir Müslüman öldü diyen vaktinde hiçbir cenaze kütkürmendir. Müslüman diyenini derrev çıkarmış. Ama iki cenazanı kaytarıptır, çıkmandır Peygamber. Bir cenaze geliptir, Peygamber soraptır, şu adamın bergisi var mı? Onun falanca derhem bergisi var. Onu bergili adam hemen cenaze çıkacak deyip, çoğun cenazını okuymandır. O zaman sahabelerin biri, ya Resulallah, sen şuna cenaze oku, şun bergisini ben özüm bereyim deyiptir. Biz bergili adamda hevre hatar. Hatta hadis-i şerifte var, sahibi deyin, bergili adam kabrının içinde eli, ayağı ikisinin boynu bilen bağlak koyulandır deyiptir. La yefikkuhu illa kadâ deyni. Şol adam elini, ayağını, boynu bilen çatıp, güyülünüp dağılacak kabrının içinde zıncır bilen. Şol zıncırdan, şu kara buğrudan asılacaklar yok, hep bergisi belirleyen şey. Onun için aziz Müslüman doğulur, dədeniz, eceniz, doğulluğunuz bergili olan olsa, kabırda güyülünüp yatmayacak olsa izinden bergisini verin. Hatta
şeriatın da buyuryan zady bir adam ölen wagtynda çoň deslap malyna etmeli işi öz maly bilen kefen almaly. Şoni gabara eltip gömdirmeli, şoň pil hakyny bermeli, şu zatlar tekvin tecrid edenden sonra evvelin etmeli iş bergisin vermeli. Bergisinden bir zat kalsa göre sen yüzüne takdim etmeli. Yok bergisi bilen savulacak bolsa bergiliğin malı yok. Onun yüzüne tereke gerekke bergisine vermeli. En kevunşa muaddem bergisi. Eğer bergisi verilmese kabrının içinde güyülüp yatacak, ele yağı çözülecek zadi yok. Şol azapta yatmalı. Onun için veziyet şeyle aziz kardeşler. Özünüz bergil bolman, ölmekeniz berginiz ücjek bolun. Barol bendeleri ki bergil gidipdirler. Şonun ýygyny aky wereteler, ogullary, kıyıllary, şoň azizleri, saýetsiller kabrda şol ene atalaryny güýülüp duran zınjyrdan ayırjak bolsunlar. Şolun daňysyny çözjek bolsunlar. Saýetsiller. Bire Peygamber bergil adamyň jinazasyny gaýtarypdyr. İkilenci gaýtaran jinazasy bir jinaza getiripdirler. Onda maňa näme boldy diýipdir diýemez. Onda bir şüzüre bir zada narahat boldy, kahar etdi, zäher içdi, öladi diýipdir. Yok, oň jinazasyny men çykjak geldi. Özünü öldüren adama jinaza düşmeýär diýip jinazany ret edip gaýtarypdyr. Onun üçin weziyet ýagdaý şeýle. Düşnük berin, düşünmesiz ayallara, düşünmesiz napehem adamlara, aydın, özünü öldürüye, ay men entecik bir ızani özünü ıza gören kişi bolýar. Gaýinem ıza verdi, gaýnatam ıza verdi, ya äri mediyet verdi, ya bir ýanyşyk mediyet verdi, şu bir kabul mutahammil däl diýen kişi bolakda özünü öldürüye, Olukhan azabı var ya belli. Akbuna var ya mkadimesin özünü. Ol eziyetleri ki eğer sabredip zat bilse ol ahiret derecesi. Kim Müslümandan yetişen eziyet ya bir belayı asmani üstüne gelsin. O bir sana sinevden şur beriliptir ol eziyet. Sen sabredasan ahirette beyik derece. Sabretmeni, tahammül etmeni, özün öldürdün, özün bedbaht ettin. İki dünyanı yaktın sen. Onun için şoňa diýerler namus bedeni saklamadı adam. Hudaý insana 5 zat 5 namus berdi. Bir namus akıl, akylyny saklamaly. Bir namus beden, bedeni saklamaly. Hiç wagt bedeni özüňde öldürmeli, gaýryňdy öldürmek ejazatı yok. Haçan Hudaý istese Hudaý öldürmeli. Hudaý Taala insana beren üçüncü namusuna diýerler namus mal. Başta okuyan ayetlerimizde ve razaknahum minat-tayyibat. Bir arasta zatlardan size rızık berdik diýdi. Siz sagy edýäňiz, rahmet çekýäňiz, kan deriniz seçýäňiz, pamyk ekýäňiz, şal ekýäňiz, arpa buğday ekýäňiz, ýygnaýaňyz, alýaňyz, öz dawanadaňyzdan inha bir arastaca mal şu. Hudaý Taala şu mali erdiş gaýly bolýar. Şu mali umara bermediye, arak şarabı bermediye, nasa sigara bermediye, ibadet bulmadıklarda bermediye. Şu malı sakla, öz adı kandan çürü, oğlun şoň adı kızından çürü, öz egin başından çürü, Müslüman da oğluna mimana hizmet etmeden çürü, öz hacetine sarf etmeden çürü, mescide vermeden çürü, medrese vermeden çürü, kitap almadan vakfiyat etmeden çürü, dünyandan çürü, ya ahiretinden çürü, şu zatlar sakla. Hayf meyil etme. Dahi Teala Kur'an'ın ayeti Euzubillahimineşşeytanirracim ve la tubezzir tebzira innel mubezzirine ihvaneşşeyatin. Hudaýyň beren malini tağat bolmadyk yere sarf etme. İbadet bolmadyk, tağat bolmadyk yere sarf etmekle tebzir diýerler. İsraf diýerler.
Haysi bir adam malını israf etse, şol şeytanların doğondur deyiptir. Doğonun yanına yaşayandır. Hudaýyň beren halal malını teleke yola sarf ediyen adam, şeytanların doğondur deyiptir. Şeytanın yanına bolar. Bes Allah tebarek ve teala bize kumarı haram ediyani, Allah tebarek ve teala bize israfı haram ediyani nemeden şürü? Bizim malımız cayinle dursun deyip. Biz malımız kumara gitse, arak şaraba gitse, nasa triyege, mevadı muhatırada gitse, ve sofraliyeden elimiz boş, fakir olup kalsak, dilekçi olup onun altında el serip yürümesiz neyip, şeriat sana haram ediyor şu zatları. İsrif etmeyi. Fakat iç, kul ma şi'te vel bes ma şi'te, ma ahtakat isnetan, esrfi vel hıyal. Halal zatlardan ne melat isleten gey, isleten iç, iki zat seni yalnartmasın, bire isrif, bir de tekebbürlük diyor. Ey kavurp özün, 2 riyal yarımlı bolonda halktan üstün mükadip, öz mahiyetin cinsın, halktan bir berter isbam kadimelle, sen hakikat bir insan. Kavurp tekebbürlük etmelle, bir de Hudaýyň beren zadyny bir direk jaýa sarf etmeli. İbadat bolan ýere sarf etmeli. Şu jüre insanyň malyna erdiş berenseň şeriat zaman wagty, zamanat goýdy. Bir adamynyň malyny alsa, hökmen şoňa öz zamyn bolmaly. Äşkar alsa. Bir adamyň malyny ogurlap alsa, şeriat şu ogurlap alan adamynyň elini kesmeletdi. Şu el kesilýäni es-sariqu ve-s-sariqatu faqta'u eydihima. Haýsy bir erkek ogurluk etse, haýsy bir hatyn ogurluk etse, şoň elini kesin diýär Kur'an. Elini kesin azıcık del. Erki insanyň bir iňki ağdalarının biri şu nağıs edip koymalı diye. Näme sebäpli? Şerefi, namus mala tecavüz etti. İnsanın mali, insanın namusu. Şol muhterem. Hiç vaqtda halkın malını hiç kimin almak hakkı yok illa öz eyesi. Her kimin malı var mahfuz olup durmalı. Her kim şu mahfuz olan mala tecavüz etse, şoň elini kessiye. Bes şüjüre Hudaý tebarek we teala biziň malymyzy erdiş goýansaň, şihilli hatlar waqy diye. Men qutula duna malihi fehuve şehid. Haýsy bir adam öz malyny bermejek bolup, öýüňe bir ogry gelse, seniň malyny alyp talak gitjek bolsa, senne şo bilen mübarize edip de şonu öldüräsaňa eliň almaz bol. Özüň olasaň da şehit bolýan. Mala şüjür Hudaý erdiş beripdir. Ki malyny saklamadan şuru ölseň, sen şehit. Malyny bermejek bol. Olam şüjür Hudaýyň erdiş goýan namusyny saklaň diýen namusyny biz saklamaly. Şo maly da saklaň, bilerek jaýa haram ýere bermäň diýipdir. O da biziň özümizden şu. Hudaý tebarek we tealanyň insanatly mahluguna beren 4-nji namusy, namus-y nesep. Nesep namusy. İnsanyň özüne Hudaý tebarek we teala erdiş gaýyl boldy. Şu insana, şu gövre erdiş gaýyl boldy. Meni vurmagy haram etdi. Öldürmeyi haram etti. Muňa abraýyny dökmeyi haram etti. Muň malyny almagy haram etti. Şüjere insana erdiş gaýyl bolansaň, insanyň ecdasynyň da erdişi bar. İnsanyň ennamyndan daman bir damja, o da barya o bir insan bolýar. Namus nesep diýerler şu örgümek. İnsanyň özüniň erdişi bar, ecdasynyň da erdişi bar. Men öz yüzleme oğul diýerler. Jüdüň jüdüne aqtyk diýerler.
Ol cüdüne çavluk diýerler, gidiberýär. Şi ejdalar birbirine hılt bolmaly, tanılıp durmaly. İnna halaqnakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şu'uben ve qabaila lita'arafu. Ey insanlar, biz sizi yarattık bir erkek bilen bir hatından. Bir erkek bir hatından sizi yarattık. Sizi taifa taifa, tire tire ettik. Siz birbiriniz tanınmadan çürüyün. Şi tanılmak bir nimet. Tanınmani, gumnam olmak, bilinmesizlik, o bir peslik. İnsana bir şeref olanla tanılmağı. İnni heyvanların arasında tanışlık yok. Sığır, hemmesi bir sığırda. On atası kim, enesi kim, haysi tiri, haysi taifi on arasında yok. İnsana Hudaý Taala şeref verensen, her gaýsynyň yüzi birbirine katışmansan, birine Arap, birine Acam, birine Türk, birine Fars, Türkmen, Türkmenin de arasında gelsek, Türkmen deyip ýörellerimiz aslında bir adam şu. Şonun falança oğlanı ýaýýar, birinin adyna Yomut diýerler, birinin adyna Göklen diýerler, birinin adyna Teke diýerler. Ya şunun ýalak Yomdun bir oğlu Jafurbay, ya Agatabay, ya Gozuk, ya Dal, ya Düýeji. Her gaýsy bir asylly bir adam. Şondan ýaýrak gaýdalar beýlekilere gatışmany özü bir tire bolup durýar. Her gaýsy bir tire, her gaýsy bir taýyp bolup durmagy insana bir şeref berýän zat. Hemmesi ýekne wagt heýwanlar ýalak bolup dursa, hiç birbirine temiz berilmese, o bir şerefden, o bir peslik. Ştada bir adamy gelen wagtynda fevri sorulýa bir insanlyğa ki belli öz şekli şemailinden belli insanlığı. Bir insan kim bolýar abi? Arap mı, Acam mı? Acam. Acamın hayır taifasından Türkmen. Türkmenin hayır taifasından Yomut. Yomut'un hayır taifasından Jafurbay. Jafurbay'ın hayır taifasından mesela Tumas, ya bir Galincik. On hayır tiresinden falan. Şol tamam imtiyaz tafa gelip ba tamam muşahhas hiçbir adama gatışman öldür pert bolup şol asli cüdüne mulhaq bolýar. Bes şu jere Hudaý Tebarek we Taala insana erdiş berdi li ta'arufu, tanılmadan çürüýür. Hop. Şu jere namus nesebi saklamak insanyň bir abraýy. Şu namus nesep hefis bolsun, şu saklanyp dursun nip şeriat zınany haram etdi. Zınany haram etdi. Eger zina haram bolmasa, her bir adamlar bilen, her bir hatırlar bilen barıp baş koşmaly bolsa, inhalikim cüdünün nirägdeni belli boljak da. On cüdü ona, on cüdü ona, on cüdü ona, ne heywanlary ýalak boljak da. Heywanlaryň arasynda taarruf barmy? Birbirini tanymak, ona bir tirebendi barmy? Yok. Biz her kim özünün cüdi mahfuz bolup, muhterem bolup, ta awwalka ata barýança mulhaq bolup, tirelerinin saf tapılıp durmagy insana bolan şerefdir. Onun üçin Hudaý Tebarek we Taala insana namusun nesebi hefset diýip buyurýar. Hat wajib edýär şeriat. Bir adam zina etse, öz nesebini, öz cüdüni gawy mahfuz etmese, saklamasa, şoň üçin şallak wajib edýär ya daşlap öldürmeli diýär. Ki bir sahih nikah bilen öz zinanysy bolup durup gidip zina etse, şol adamyň daşlap öldürmeli. Şol namus nesebini saklamady. Hudaý Tebarek we Taalanyň zinany bize haram etmegi, namahrem gözlemegi haram etmegi, kişiň namusyna bakmasyzlygy haram etmegi, aya bize zulüm mi, ya bize ulukon şeref mi, awray mi? Bize awray da. Yokum heywanlar ýaly hemmesi birbirini bilmäni, anlaşyp görmeli bolardy. Şeref galmady diýip.
Bes insan şerafatını saklamalı. İnsan için Huday Tebarek ve Teala'nın koyun 5. namusu din. Din diyen bir kanuni Huday Teala bize getirdi. Ed-dinu vezgun ilahiyyun sâikun lidhul uqul bi ihtiyarihim iyyah ila ma huve's-salah fil hal vel felah fil maal. Yani din diyenler bir kanundur. Huday getirdi bennetinin üstüne. Benneti şonu ihtiyar etmekle bilen dünyada özünü salahta saklayan, ahirette özünü pelahta saklayan. İnsanın saadetine iki zat gerek. Salah gerek, pelah gerek. Salah diyeni dünyada özünün avreyni, izzatini, şerefini, malini, namusi saklanıp muhterem olup durmağına salah diyorlar. Pelah diyeni ahirette davudaqtaki azaplar var, sırattaki azaplar var, kıyametteki azaplar var. Onun akıbetinin oğutlar, zemheriyeler, yılanlar, aclarlar, zehirler, zakkumlar, ahiretteki işkenceler var. Şu zatlardan özünü saklap cennete girmekine felah diyorlar. Bes din diyen bir kanuni Huday getirdi bennetin üstüne. Benne şonu hifzetse dünyada salahta oluyor, ahirette pelahta oluyor. Onun için namus-u din hemmeki namuslardan berterisi var. Çünkü Huday Teala aklına izzat koydu, sakla, aklı ezbeyin ayırma dedi. Bedenine izzat koydu, hürmet koydu, bedeni nabud etme, öldürme dedi. Ondan sonra senin malına hürmet koydu, mala ezbeyin ayırma dedi. Ondan sonra senin namusuna hizmet koydu, ama namusun sakla dedi. Emme din derekli ne dep tutur var ya? Ve katiluhum hatta la tekunu fitnetun. Siz kafirler bilen, dinsizler bilen ölçün, yeryüzünde fitne bolmasın, şirk, küfür bolmasın. Yerin güdü yekparça hemmesi Müslüman olup aylanyança kafirler bilen ölçün diyor Huday Teala. Hop, ölüşmekte ne emmayinli? Barıp kafirler bilen ölsen, aklın da gitti ağrıdan, bedenle gitti ağrıdan, mahalle gitti. Hemme eşrefladın gitti dinden sürüyor. Bes önkü 4 şeref olan zatlar hemmesi dinin pedayisi oldu. Bes dine Huday Teala şücre erdiş verdi ki hemme zattan geçin dinini saklan. Dinin şücre erdişi varmış. İnsanın saadeti, insanın hoşbahtiyeti, iki dünyada kovu yaşamayı dini bilendir. İnne aziz cemaatler, biz de oylun söyleyin, göröyleyin, şu 5 namusumuzu saklan adamdan bolsa biz bir şerafatlı insan boluyarız. Hudayna hasta şu 5 namus saklamadık bolsak, onu biz bedbaht insanlardan boluyarız. Gelin oylun söyleyin, fikir edeyin. Aya, şu nevamisi hams bizde mahfuz mi, değil mi? İnni bizim aralarımızda toy diyen bir merasimlerimiz oluyor. Şu toy diyen bir hoşluğumuz oluyor. Musibet diyen bir narahatçılığımız oluyor. Vuryık derrev inhalekim bir tesadüf oluyor. Aceliyet diye bir adam ölüyor. Şunna da feryat deyip kıygırıp, anırbaş tesbirini ağlap, yaka veyran olup, şehilli oluyor. İhilekem bir aziz o evladımı öyürecek bolup da toy ediyor. Toy bizim şahatlığımız, musibet de bizim gammız. Huday Teala insanı sineye, kâde sana bir musibet yetiştirip sineye, kâde seni şad edip sineye. Huday Teala'nın beren hoşluğu da sinev, Huday Teala'nın beren narahatçılığı da sinev.
Kâde senin narahatlık yetiştirer, aya şu narahatlık yetişen vaktinde meydan-ı şeriattan çıkıp gidiveriyemi, ya meniyada salıp da meydan-ı şeriatta duruyami. Ya sana imkanat verip de inhar kim seni hoş ediye, toy etmek sana müyesser ediye. Şunu da, şol bolçuluğu, şol asayişi, kavluğu, hoşluğu menden görüp de bana şükür ediyemi, ya meniyattan çıkarıp da şeriat defeleyemi. İkisi de sinavdır. Musibet diğerlerinin yetişmelik adamsı yok. Hiç üy yoktur kafasına keçe yazılmadık, özüne ayet düşmedik. Biz düşen vaktinde ne etmeli? Hudayimin emri, bimen be azizimizi acali yetiptir, vakti tökönüptir, Hudayi ömrüne şu miktar ömür veriptir, Hudayin veren ömrü tökönensen, bir inni bilen aramızdan gidiyor deyip, ona sabır etmeli. Onun için dua etmeli, ayet Kur'an okuymalı, hayır hasenat etmeli. Dadi feryat edip yakavayan ağlasan, bir günahkarçılık. Ağlanla günahkar oluyor. Onu eşte otururluğuna günahkar oluyor. Öyle de diyen veriliyor. Mahsusan nemen bir tevsiyemi hatın cemaatlara aydiyen. Ey hatırları, sizler Müslüman şahası, şular yağlak musibet düşen vaktinde ses edip ağlamak doğru değil. Göz yaş edenin ziyanı yok. Şol ağlayanlardan şuri, Peygamberin bir aydan hadisi var. Men şunu size eşittireyim. Ey hatın cemaatleri, eştin, kulağasın, Peygamberin diyen kefi. Lağanallahu en-naiha vel-mustemiga. Şu gep Peygamberin aydan kefi. Peygamberin aytmadık kefini bir adam, Peygamber ayttı deyip aytta dinden çıkıyor. Peygamber aydandan sonra ay yok bu gep Peygamberin değerdir diyen adam dinden çıkıyor. Nauzu billah. Şoku değil. Onun şunu eştin hatın cemaatleri. Peygamber ne ediptir? Huday lanet etsin. Hudayın laneti yağsın. Musibet düşenine kıygırıp ağlayan heleyler ediptir. Hudayın laneti yağsın. Şu musibet düşenine kıygırıp ağlayan heleylerin sesini eşitip de sesini çıkarmaya oturun heleyler ediptir. Biz ağlamalı değil. Her kim ağlasa da yerli yerden koy günahkar olun demeli. Bu şu ağlayacağınızın yerine dua edin, sena edin, bir Allah ruhuna bağışlayın, zikredin, sevap olacak zat edin, ölüyünü kavurayan mısınız? Ona ne edip diyen verecek zat ediyeniz. Biz musibet diyeller düşen vaktinde doğru acı, katı kıyınancı var, veli sabır etmeli, Huday'dan geliptir. Huday veriyor. Elhamdülillah, bilin, erkek adamlarımız, şuraya yalak vağda gelensen, düşünensen, içtimai ahlakları kavub olansan, olur, ayırdılar ağlamak, vahşiliklerini, rahatlıklarını onu koydular. Biz oğlan vaktimizde görüyorduk, 1 kilometre yerden barıp ağlak kaydiyadılar. Elhamdülillah, ol vahşilikler savulli, ulemaların bereketinden, tebliğatların bereketinden, böyle bizim hatın cemaatlerimiz şunu henüz koyup bilenak. Siz hatın cemaatler, siz de vaaz eştin, siz de Müslüman şahası, Peygamberin ümmeti, şu ayrılayan zatları kulunuzdan geçirme etmeyin. Aya öleceğinize inanmayanız mı? Ölüp hadap kitap bağdığına inanmayanız mı? Hudayı bilmeyeniz mi? Huday haram deyiptu, Peygamber haram deyiptu, Kur'an haram deyiptu, şücre vahşilik, şücre seyretmeniz koyun. Ölü deyip ağlasanız, hem ölünüz günahkar, hem eşte oturanlara günahkar, hem öyle ziyan veriliyor. Yuazzabul meyyitu bi bukai ahli. Peygamberin aydan kefi. İyiden nakı oğlun şoğunun ağlamak bilen öyle azap verirler diye. Eğer vesiyet etmese, ölünle ağlayacağı bilmeyen il olsa, ağlayan, resmi ağlayan il olsa bizim ilimiz yani. Hükmen vesiyet etmeli, ben ölümden sonra ağlamam deyip.
Şo vesiyet etmeni geçti de ağlan diyen hesabın ne oluyor? Ağlancığının özü bilipdi o. Onun için her kim ağlasa özüne azap verdi, hem özünü günahkar etti, hem otururlar da günaha şerik boluyor. Megerin ki nehi münker etseler günaha şerik bulmaya. Şu ağlarları koyun, ağlaman, günahkarçılıktır deyip oları nehyetse kaytarsa, onunla günahkarlıktan çıkıyor. Eğer sükut otursa, es-sakit anil hak şeytanın ahras. Onunla lal şeytan bulaya. Naudimle. İnni musibatta yolun çıkışımız aşı. Toylamız var. İhilekem toy diyelleri bir hoşluk. Peygamberin sünneti. En nikahu sünneti. Femen rağba an sünneti. Feleyse minni. Nikah diyelleri Peygamberin koyun yolu. Her kim nikahden yüze vursa, nikahlenmeni, öylünmeni geçecek değilse, ol Peygamberin yolundan çıkan adam nittir. Peygamberin sünnetini berca etmek hemmemizin boynumuza lazım. Veli şol sünneti sünnet formasını etmeli. İnha bir pakide hanevadadan barıp haber atıp onu ulamaların desturu bilen gelip şahitlik edip birbirine nikah kıyıp izdivac etmeli. Cüftlenmeli. Halal yoldan. Şol cüftlenmekliğe diyerler öylenmek, nikah etmek, on sevabı ken. Nikahlenmekten iki hedef var. Biri, ödünü ve meşgalani zinadan saklamak. Şun Huday Teala insanın vücuduna şehvet diyen bir gariza, bir tebiat koyuptur. Bayet ol şehvet teskin olmalı. Bolmasa insani telekelge çekiye. Şun teskinden çürü hem hatırlar hem erkekler teskinden çürü birbirine izdivac edip halal yolundan ihtisas tapıya. Hele bir erkeğe ödüne ihtisas veriyor. Erkek de bir hatına ödüne ihtisas veriyor. Beyliklerden bir kulli gözlenmeli. Şeriatın yolu şu. O zaman şol ödünden önün cüzlere de o da ödünün üstüne gelen vazifeler yali ona da vazifeler geliyor. İnha nikahın felsefesi şu, öz nefsini telekelikten saklamak ve maşgalan nefsini telekelikten saklamak bir felsefe. Bir felsefesi köfelip Peygamber Aleyhisselam'ın ümmetini köfeltmek. Her ne kadar senin bilinden ehli evlat önse Peygamber'in ümmeti köfeliye. Peygamber'in ümmetinin köfeline de begeniye. Ey ümmet sizin nikahlenin köfelin. Men siz bilen iftihar edecektirin geçen ümmetlere deyiptir Peygamber Aleyhisselam. Köfelmeden şürü nikahlenmeli. Şücre şeriatın yolunu berca edeyin. Peygamberin sünnetini bitireyin. Huday şeyle bir nıgmete bizi yetiştirdi deyip. İnha biz toy edip, deverekten kardeşlerimiz, doğullarımız, söyleyen adamlarımız çağırıp getiriyer. Şu tağda, şular yalak bir qovu meclis, vağız meclisi, ibadet meclisi, ta avvallan ahira perişteler gelip, dua edip, onun ömrünün uzak bulmağını dilep, onun ırskalının kân olmağını dilep, onun ta ölünçe, qava abrayda yaşamağını dilep, onun ehli evlatlarda salih olup sulaha olmağını dileyen ulamalar, perişteler şu kafiyine getirip de dua edip şücre abru mendane meclis etmelmiş onu. Ya da şu Peygamberin sünnetini tamam şeytanları uyuşurup, binamalları uyuşurup, arak korları uyuşurup, arak şarab içtirip, namusları, fasıkları bilen hılt bolup, bir kulli şeriat yırtılyan Hudayın gazabı, periştenin gazabı, Peygamberin laneti bolyan meclis etmelmi. Gelin oylun söyleyin aziz Müslüman doğullar. Huday akıl veriptir bize. Huday bizi insan edip eşref ediyeni akılımızdan çürüyü. Şu bolyan fecayirler meğer ödünüz görmeyeniz mi? Meğer bilmeyeniz mi?
ne kadar bir tefavutlık, bir gayretlik gelipdir bize. Bir Hudaýyň bir beren awat weziyetiniň kadryny bileýin. Elhamdülillah biz bir memlekette ýaşaýarys. Gaty emniyet, asayiş, nigmat ferawan, karnınız dok, eşiňiz bitin, Cumhur-i Islami siziň hamiňiz. Siziň aralaryňyzda bir pesat bolsa öwne geçipdi. Siziň araňyzda bir adam guldur bolup adam öldürse, fevri tutup on dara çekipdi. Şüjre şeriat yürüyipdi. Siz bir toprakda ýaşaýaňyz ki batyman mana hasıl hyz. Şüjre refa, şüjre asayiş, şüjre abad gün, abad öy, abad weziyet, abad wesailler minip ýöňüz. Jübiňiz pully, arsalyňyz kän. Yamal könek giýýäňiz ýok, arpa çörek ýa bir aýry bir zatlar iýýäňiz ýok. Elhamdülillah. Siz behterin nigmatlaryň içinde garp bolup otuýuňyz. Aya şu nigmatlar Hudaý tebarek we taala eliňizden alarmy diýen howfda düşmeýäňizmi? Hudaý diýerler nigmaty hemişe berýän nädir? Siz asaňyz. Eger siz şu nigmatyň kadryny bilip de Hudaýyňyz ýatdan çykarmany, şu nigmaty jaýyna sarf etseňiz, o nigmaty hemişe berer, belki öňkünden de köpeldir. Eger Hudaýy ýatdan çykarsaňyz, tereke ýollara çekilseňiz, o nigmaty eliňizden alar, azaby da gatydyr, hem ahiratda gat azabydyr, hem bir dünýede de zelil eder. Nigmat ferawan bollukça korkyňyz köpelsin. Şa nigmatyň şükürni etmeseň, nigmat eliňizden gider, gaty taýyp zelil güne düşämäňiz daşdaýdyr. Şu wagtky toýlarda bolýan fejaýylar, bolýan işler, şeriatyň haram eden işinden biziň bilýän zadymyzda olokon günäden 4 günä bolýar. Bir günä lahwalatlary mekruhun tahribe diýen. Tamdyra ýalak, gıcak ýalak, akardun ýalak, jaz ýalak zatlary, awazlary biziň şeriatymyz onu haram edýär. Bilenin ki ona pul verme, başka pedat bolmagy, sırf öýde gelip şurada ahen awaz bilen çalınsa, şoňa diýerler lahw, lahwalaty. Ondan sonra şiýe bolupdy. Özüňiz görýäňiz. Ýamaşgadan biziň Hanafi mezhep diýerler, 4 mezhepde enki gowy mezhep eşref, akdam mezhep, Hanafi mezhep. Biz de elhamdülillah şu mezhebiň peýrewine. Hanafi mezhepde muhteber kitap, biziň Muhtaser diýen kitabymyz. Entek bärbaş mowlula okuýar. Şu Muhtaser diýen kitabymyzda aýdýar. Näçe zatlar ejar etmek haram diye. Bir ejar etmek haram diýilen zat, bagşyny aýdymy ejara tutmak haram. Alatlahu kirey berip şonu ejara tutmaklyga şoňa haram diye. Şonu ejara tutup beren pulun kıyamet gününe ot bolup ennamga ýapyşjak. Bagşa tutun pulun, jade beren pulun, akarduguna beren pulun ot bolup kıyamatda ennamga ýapyşjak. Bir ikilenci güne. Şonu ýaňy aýtdyk. İnsan namus-y mali saklamalydy. Namus-y mali diýeni haram bolan zady bermeli, tagat bolmadyk zady bermeli. Biz akarduguna berýän puluňyz, şonu ejara tutýan puluňyz, şol haram bolýar, şo namus-y maliňizi elden berdiňiz. Hudaý size diýdi, mal berdim tayyibatdan. Şonu saklan, saklan, ibadete sarf edin, özüňize sarf edin. Siz maksiyete sarf ettiňiz, ine o tadı bir namysyň ýortuldy. Bir namysyň elden gitdi. Üçüncü güne namus-y nesep şo tadı ýortulýar. Namus-y nesep biz aýtdyk. Her kimiň yüzünün erzişi var.
nikah bilen bir hatyny özüne ihsas berenden soňra başga hatyrlary gözlemek hakynda ýok. Gazzu efsarakum anil maharim. Gözüňizi nämehremlerden ýymyň diýipdir. Hiç wagtda göze ejazy ýok kişiniň namysyny gözlemege. Ulaga ejazy ýok kişiniň namysynyň sözlerini eşitmeklige. Hiç wagt ejazy ýok kişiniň namysy bilen irtibat tapmaga. Ol hatyrlar da hem şun şeýle. Hatyrlar da kişiniň namysyny gözlemege, kişiniň erkekleri bilen tanyşyp bolmaga ejazy ýok. Haýsy bir adam kişiniň namysy bilen irtibat tapsa, şoňa zina diýip at berýärler. Zina diýerler jüre. El-aynani tezniyani vel-yedani tezniyani vel-riclani yezniyani vel-ferci yezni. İki gözle zina edýändir, iki elle zina edýändir, iki ayakla zina edýändir, perişte zina edýändir. Gözüň zinasy baryp kişiniň namysyny gözlemek. Eliň zinasy baryp kişiniň namysyny el urmak, mysaf etmek. Ayagyň zinasy şo zady kişiniň namysy wadyp ýürüýüp gitmek. Wel perji yezni, perştuna ediýär, baryp kişiniň namyny defelemek. Ve şu zatlar namus nesep ellen bermek. Hudaý Taala nesebe bir erdiş gaýyl boldy. Sen öz gyýdyňy, geliniňi, atyňy, çoğluňy, maşgalaňy, aýallygyňy sen saklamaly. Hiç güne kişiniň adamlar bilen irtibat tapmaly. Aýry adamlar bilen tanyş bolmak haky ýok. Ol öýde bolmaly. Ol hiç wagtda açyk ýalamaç bolup gezmeli däl. Namys hemişe mestur bolmaly. Ozam şoňa bitefawut bolup, onuň gyýdy gitse, ýanky jüre, jaz çalýan pasyklaryň ewine baryp oýnasa, onuň gelini baryp şoň ewine baryp oýnasa, arakorlaryň, ýa onuň hemşin denanasy, aýal dogany, ýa özüniň şüjere bir nisbetleri baryp oýnasa, şondan şol adam bitefawut bolsa, şoňa şeriat näme diýip at takýar. Şol adama şeriat deýýus diýär. Deýýus diýip at berýär şoňa şeriat. Şol deýýus diýerleriniň Hudaýyň berjek şikenjesi, berjek şoňa adabynyň bär başy näme? Cennetiň iyisi şoň burnuna degmez diýär. Cennet diýerler bir nygmat. Hudaý Taala o nygmaty hemmemize nesip etsin. O nygmat aýdyp düşündirer ýalak däl. Oň içindäki asaýyşlar, nygmatlar, iýbiçmellatlar. Şo nygmat muşkakyp 500 ýyllyk ýolunyň deweregini iş berýär diýär. Şoň deweregini 500 ýyllyk ýol baranda şoň iýsi burnuňa gurup durýar. İz burnuňa degenden soňra 500 ýyllap ýürüp ýetmeli. Bir adam deýýus bolsa, namusyna bitefawut bolsa, namusy gidip kişiniň adamlar bilen gurrun edenne gaýraty gelmese, kahary gelmese, şoňa deýýus diýär. Şol deýýusa cennetiň ýyzy burnuna degmez diýär. Ýani näme diýdi bolýar? Cennetiň 500 ýyllyk ýoluna deýýus barmaz diýdi bolýar. Nauzu billah. Şüjere tehditler var. Ulamalaryň ýokşy görýäni, ahullygyň barmaň diýäni, şundan şüri, sizi deýýus etmejek bolýar. Sizi oda salmajak bolýar. Sizi cennetten daş etmejek bolýar. Oýlaşsaňyz bolmaýarmy? Hudaý size akyl beripdir. Näme menafy var? Aya namusyň düzi satmadan bir adama abray bolarmy? Aya malyňa arakhora bermeden bir adama izzat bolarmy? 4-nji günäde arak içilýär. Arakda aýtdyk namusy akyl gidýär. Biz şu atky toýlarda hem namusy akly ellen berýäňiz, hem namusy nesebi ellen berýäňiz,
hem namusu mali ellen berýäňiz, hem mecdat ellen gidiýär. Ensaf etseňiz, hiç wagt inkar eder ýagdaýyňyz ýokdur. Emma adam jedele minse, bi ensaf bolsa, imandan ayrılsa, haqqı var, baydılanatlara itiraz etsin. Peygamber aleyhissalatu vesselam ayıptır. Mâzelle kavmin ba'de hedyen kânû aleyhi illa ulul cedel. Bir adam musulman olup hidayete düşenden sonra evet yoldan çıkmaz deyiptir. Meğer cedelkeş adamla onu da yoldan çıkar deyiptir. Aziz musulmanlar, cedel eşeğini minmen. Cedelliyeler adamı imandan ayıryanlattır. Cedel etmen. Fakat aklınıza kulluk edin. Oturdan, telefonunu yanına koydan bir fikir edin. Aya ulamalan näme menafası var şunla? Menafı şahsisi var mı? Ya şunun etmeginde bir riyasat var mı? Ya şunun özün düşünç var mı? Yüz size dil suduydan başkalat değil la. Şunu Hudaý destur edensen, siz etmeseniz de ol biz aydıp duran mı? Destur-u şeriat bolansan. Yoxam gurup eder näme bolsaň şo bolsaň bol gidiverdi vermeli. Weli ulama diýerler size göre deň bolmaýa, şun peýgamberiň weresesi. Peygamber aleyhissalatu vesselam adamlara hidayet etjek bolup nägadar jihad etdi Mekke-i Mukarremede. Mekke-i Mukarreme'nin müşrikleri kabul etmediler. Taif diyen şehre gitti, şo taada daýlary varmış. Belkim şoňa kömek berasyn, şolar meňe arkamda dursalar, men şu kafirler bilen mübarize edip bir dini İslam'ı şolara bir yetiştirasam deyip şolardan kömek islak gidenine bazı man gaýtam daýlarymyny masgara edip bir tofor jowan oğlullaň etegine daş berip şunu belläň deyip köşeden Peygamber aleyhisselam belläp daşladylar. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın mübarek baldırlarına daş deyip endamının hamları serpilip qanları köşede olup zulkullap özünden gidip yıkılardı. Yine de gelip çiginini dağıp yine yörderdiler, yine de aşlama dururdular. Şecere edip duran ýagdaýda perişteler geldi, ya Resulallah ecaze ver, bunları kun feyekun edip yere sokoyun diyen wagtynda Allahümme ehde kavmi fe innehum la ya'lemun. Hudaýa Hudawenna sen şulara özüň hidayet et, şulara öz dogry ýola sal, bulara düşünmeýän betbahtlar diýdi. Bilen akly diýdi. Şonu ecaze vermedi. Bu ulamalarda şo peýgamberiň janeşini şoň ýerine oturup dilsuz bolansaň, ýene durup size durup dua ediýär, ýene size durup haýşde diýär, nesihat ediýär. Siz näme jedel etdiňiz? Siz näme diýip şulara pesadyň agyny açýaňyz? Aya aklyňyzy gowy bermeýäňizmi? Aya malyňyzy gowy bermeýäňizmi? Aya namusyňyzy gowy bermeýäňizmi? Şu da akı bolup duran fesatlardan habarınız yok mu, ýagdaýyňyz yok mu? Siz de bir düşünün kardeşler. Siz de bir hidayete düşün. Birin saadatımız, başyokorluğumuz, himmeladımız dindir. Dinimiz olmasa bizde vahşidir. Hop dini yok, adam da Avrupa. Gidiyensiniz, gitmeseniz de eşdiyensiniz. Şolarda näme insaniyet var, näme şeref var. Erkekleri bir kanjyk bilen maaşeret edip, heleyler de bir köpek bilen maaşeret edip gelipýär. İnsaniyet varmış orada, şeref varmış orada, abri varmış orada, izzet varmış orada. Özleri özü düýüp aýdypdyr o danışmentler. İnsanın erdişine fakat İslam gaýil bolýarmyş. Mektebi uruba insanı bu kulli nabud edecekmiştik deyip inni düýüpdirler. Bu özümüz görýär inha gaýraky dogollarymyzda hemmejiklerini elinden alınıptır, barıp täsvik gaýdýan. O bizim günümizde şu ulamalarının kadrini bilmeseňiz, bir beren nimetli Hudaýyň beren nimetin kadrini bilmeseňiz, siziň de başyňyzdan bir bela geljegine gurrun ýok. Bir bela geler, aňyr baş dillete sizi yetirer. Siz dogry olmasaňyz. Onun üçin dogry olun, jedel etmeň, betbaht bolmaň.
Din ulamalan kımı kadip fikretmen. Din hemmemizin ki. Hatta her adam şüzürü tasavvur etsin. Din fakat öz dinim. Huday fakat öz hudayım. Peygamber öz peygamberim diye. Her yerde dine kömek verilse barın siz de kömek verin. Her yerde dine letmedeyse siz de gelip ona kamayın. Din bir noktayı müşterekimizdir. Size bir adam ey kafir, ey bidin niyata kaharın geliye. Ne mi diye kaharın geliye? Ve beni şerefimden ayırdı. Beni dinden ayırdı kaharın geliye. Bes belli oluyor sen yüreğinde de dine erdiş gayil olmak. Yönü fakat düşünmeyeni ulamalan bilen cedel edip, ovan ahunu bilen cedel edip, beterrak arık içip, beterrak fesad ediyeniz. Mıniniz katı iştibadır. Oylansın, fikredin, ulamaları yapsın. Peygamber aleyhissalatu vesselam adamların helaketinin hakkında, necadının hakkında şu fermaş ayıttır. Ennâsı kulluhum helkâ illel ulema, illel alimun. Adam molunun hemmecigi helaktedir. Meğer alimler helaktedir. Şeriatı bilýärler helak bolmaz dipdir. El alimun kulluhum helkâ. Alim molunun da hemmecigi helaktedir dipdir. Hemmesi yanar. İllel amiluna bi ilmih. Meğer öz ilmine amel ediyen alimler şola yanmaz diptir. El amiluna bi ilmih kulluhum helkâ. İlmine amel ediyenler de hemmecigi helak bolur diptir. İllel muhlisun. Meğer halisen lillah amel ediyenler helak bolmaz. Vel muhlisun ala hatarın azim. Muhlislar da olukun hatarı vardır, o da kaygısız olur, yalıktadır. Bes aziz cemaatler, aziz cevallar, aziz musulmanlar, teveccüh edin Peygamberin gebine. Adam molunun hemmecigi helaktedir dedi. Şu helakten ayrılacak bolsan İslam dininizi bilmeli. Usulü din, furuğu dininizi bilmeli, iman akidanızı bilmeli. Özüne gerek halalladı bilmeli. Dinini bilsen seninle bir helaketten ayrıldın. Yoksam deslapki helakette şolun içinde kalayan. İnni bilip alim oldum, inni kaygısız oldum diye yanak değil. Alim da olsan seni helak bolyan o da yanyan. Ilmına amel etmesen. Bes ahun oldum kaygıyım yok, alim oldum kaygıyım yok diye yanak de. Şol evrenin bilen ilmına amel etsen. Sen şununla necat tapyan. Alim olup da tiriyek çekip görsen, alim olup nüzul alıp görsen, alim olup da harkların arasını pitne oklayıp görsen, alim olup da arak şerab içilen, eker kurulan meclise varıp da ona taviyet verip, onun nikahını kıyıp görsen, dağdağın tıkası şol alimdir. Ilmına amel ediyen adam helakten kutulya deyiptir. Hop, ilmına amel ediyen alimleri, ki mesela 5 tane talibi taşını uyuşurup, ya vaaz verip, ya şüdüre bir miktari faaliyet edenler, inni kaygısız bolum diye yarak değil. Şöyle ediyen işinde Huda için etmeli. Vakti ki sen talip okusan, onun garazın riyasat bolsa, halkın üşürdekadı bolsa, vaaz versen, onun garazın şöhret bolsa, kavarmak bolsa, ya ayrıcılar faaliyetler etsen, onun garazın maddiyat bolsa, ya mesela halkın gözü çüğün etsen, eden zatların hemmeci bildirek. Bes alim olup ilmine amel edenin bilenine kaygısız bollum diye riyalık değil, şey diyen işin halisen lillah olmalı. Hudayi hadir nadir bilip ya Rabbi Hudayi, men bir aciz günahkar benden, menne bir hiç doğruluk yok, illa ölün beni yalkağamasan deyip de Hudaya yalvarıp ediyen işinde lillahu fillah Huday için eden mi olsan, şunla sen necat tapacak.
Şuna diýerler muhlisine lehu'd-din. Eden işini halis dini Huda için edýän. Vel muhlisun ala hatarın azim. Muhlislar da kaygısız olur yarakda, onda hatarı bar. Şon Hazrat İmam Şafii rahmetullah aleyh öljek bolan wagtynda şeytan temessül edip bir suratda gelipdir. Gelip bir piçide suali edip Hazrat İmam Şafii'den soraptır. Hazrat İmam Şafii şon halisen lillah Hudaýyň welisi bolansaň oňa bir jogaby beripdir gatyden danşken. Şonu İblis heyran galyp ya İmam Şafii men şu kelme bilen 70 abidi iman rıbkasından ayırıp kafirlik rıbkasına sallym diýipdir. 70 abidi ki ömürni ibadet bilen geçiripdir. Şu kelmeň üstünde onu ýalňardyp iman dairesinden ayırıp küfür dairesine dahil etdim diýipdir. Sen maňa oňortmadyň diýip heyran galyp. Bes bir zat edýän halysanynda edýänlerini ipde kaygysız bolar ýalak bel. Hawfy hatyma pagat peýgamberleri ýok. Peýgamberden beýlesiniň kaygysy bar. Onun üçin hemmemiz kaygı etmeli zadımız ahiret, ağlamalı zadımız ahiret. Va ümmeti Muhammedin lev ta'lamuna ma ağlamu lebekeytum kethiran ve ledahiktum qalila. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın ümmeti, men bilýän misil bilsediňiz kän ağladınız, ağlazyk gülerdiniz diýipdir Peygamber Islam. Men bilýän ahirdimde başyňyzda näme gowga bar. İmam Şafii ýalak adamyga iblis gelipde pişide suallar bilen hewre müşkülada oklayan bolsa vay bahal onun berdeki adamlaň hal näjire bolar. Ondan sonra kabir diýen bir mekany biz girmeli, ya dawlagyň otly çukurundan bir otly çukur, ya cennetden bir bölek baý wakça, myň haýsydygyny biz bilemiz. Kabrimiz haýsy berdigini. Ondan sonra Arasat meydana kalan wagtynda bir ayaga min ayak basyp hemme adam ene dogma ýalanaç dawlak üstünden ýalyn seçip gün bolsa bir naýda defäňe naýda boy gelip peýniňi gaýnatjak günü bar. Otada kıygıracak, jar çekilecek, bir bölüňiz cehenneme gidersiňiz, bir bölüňiz cennete gidersiňiz diýip. Aýa biz şu dada haýsy bölüge gitjegimiz belli de. Mizan sırat ba otada. Sırat köfre barmakan hesabyň çekiljek. Şota adam günäňi bir gapdara, sowabyň bir gapdara goýuljak. Günäsi kän bolan helak boljak. Sowaby kän bolanyna nejat tapjak. Aýa şota da günäsi kän bolup helak bolýarlardanmy, sowaby kän bolup da nejat tapýarlardanmy? Sırat köfür diyen bir köfriň üstünden sürjekler, ol köfür dawdagyň üstünde. Gaty inçe, daş, şüjere bir köfri, gıllan inçe, kılıçdan kesgir, şoň üstünden sürülen wagtynda Hudaýyny tanıyan adamlar, şeriatda dogry bolan adamlar, 5 namysyny saklayan adamlar, şoň üstünden sagaman geçip gitjek. 5 namysyny saklamadyk adamlar da aýagy taýyp yıkıljak. Aýa biz şu dada haýsy birinden bir belli däl. Şüjere serne uçdyňy pikretseň, başa geljek günüňi pikretseň, ağlamasaň näme ýagdaýyň bar? Näjire bir dünýäyi 2000 televizyonyň filmi ýalak bir zat. Bir azyk zaman film diýerlerde çynýal gözüňe önüne görünýär, ýylpa dönüp nabut bolup aradan gidýär. Dünýede şonuň ýalakdyr. Dünýede gördüňiz özüňiz şahlar, baylar, hallar, beyler, halan işini eden adamlar hala nabut bollardan gitti. Kimin başını alıp durup durur? Eğer dünya bir adamın başını alıp duruyan olsa Hazreti Resul şununla daim kalır deyiptir. Şolar yanık azizi denginden geçiren dünyevi. Ben kimin koyacak? Hükmen geçirecek bolsa, hükmen ölmeli olsa, baramızda da şüdüre kavgalar başımızda bağ olsa, eden işimizden hesap kitap vermeli olsak, aya oylanışmalı mi, aya fikretmeli mi,
Näjere şüdürü bir şeriatın hormatı yırtılyan meclisleri ediliye. Ey yaşlılar, ey mescide katnap durun hacı ağalar, ulemalar şüdürü bir meclisi tahrim ediyenler. Şunne hetki şeriat bolya, namus akıl aradan gidip ara içiliye, namus mal aradan gidiye, namus nesep aradan gidiyen mahremna mahrem katışıya, deyyusluk icat ediye deyip, ulemalar özünü saklap barmaya, sen ne bir vaat ulemanın yanına olup, özün takva sırap yüren hacağa, ne mi deyip bariyan, on toyun tutyan, aya sen hudayın, ulemalın hudayından başka mı? Sen barcak yerin ulemalarından başka mı? Sen şeriatın ondan başka mı? Ulemalar haram deyip şondan savuluya, sen ne mi savulmayan? Sen nereden su içiyen? Düşünyeniz mi edip yüren işlerinize? Vağın sen namazı Huday deyip okuyan mı olsun? Musulmançılığın çın mı olsa? İmanın hakiki olsa? Ulemalar iki şon yokuşuyor ya, Hudayın kahrı kadar geliyor, şeriattan çıkılıyor deyip yokuşuyor yan olsa? Sen şeriatın yok mu? Sen Hudayın yok mu? Ne mi deyip sen ondan huddari etmeyen? Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın aydın gefi. Men ra'a munkaran felyughayyirhu biyedihi. Fe illem yestetıg fe bilisani. Fe illem yestetıg fe biqalbi. Ve zâlike edâfil iman. Şeriattan çıkma bir iş görsen, bari elin bilen avrat diye. Onu oňormasaň dilin bilen sev. Onu oňormasaň yüreň bilen şolady yokuş gör diye. Şu yüreň bilen yokuş görmek imanyň zäifliginiň alamaty. Bitew imanyň bar bolsa, kamil imanyň bar bolsa, hiç wagt ondan gaýtmazyň, wurar awradardyň diýipdir bar. Firavun kafir diýen bir kafir geçipdir. Hudaýlyk dawasyny edip. Şol wagtda Firavun kafirin mugabilinde Musa peygamber diyen bir peygamber dörep adamları hidayete çağırıptır. O zaman Firavun kafir Musa aleyhisselam'ı ihzar edip sen peygamberlik davasını diyen sen men bilen otur gepleş deyip ikileri birbirlerine harıqladı iş kökelmeli bolupdyr. Bu işlerin eşmeli bolupdyr. Firavun kafirin 80.000 cadugeri varmış. 80.000 caduger sahir Firavun'u yolundan çıkarıp yürenine şolur. Firavun Hudaýlyk davasyny diye şolun arkası bilen. Musa aleyhisselam da bolya, şonun bular oturýarlar, bir meydana çıkýarlar, yankı 80.000 caduger, her gaýsy 80 uloş tanaf alıp, şolary, şu tanapları ilan edip, halkın gözünü bağlap, 80.000 caduger her gaýsynyň 80 uloş tanafy ajdar bolup Musa aleyhisselam üstüne hamle diýerler. Musa aleyhisselam Hudaý destur ediyor ya Musa okla asanı. Asasyny oklan wagtynda asa orokony ajdar bulaqyda hemmejigini ýuwdýar. O zaman sahirler, cadugerler bilýär, syhyrynyň hakykaty ýokdugyny, merduma allap ýörelligini özleri bilýär. Gördü ki bir tayak ajdar boldy hemmesini ýuwdady. Billile bu taýda hakykat Musa bilenligini bildiler. Şonna amenna bi Rabbi Harun ve Musa. Biz Harun'un Musa Hudaýyna iman getirdik diýdiler. Harun ýene Musa aleyhisselam'ın dogany, o da Musa kömekçi bolup gelen peýgamberiň biri. Şuna iman getirdiler. Odam şu taýda Firavun onları tehdit etti. Ve la usallibannakum fi juzuğun nakhli. Sizin her gaýsyňyzy satan edip diýdi. Ağaçların şahasından başı şaq asyp goýaryn diýdi. Siz ewirliň Musa iman getirmekden däniň öňkü ýoluňyz bilen bolun diýdi. Şonna şola näme jogap berdiler? Len nu'siraka ala ma ja'ana min al-bayyinat faqd ma anta qal innama taqdi hadihi al-hayat ad-dunya. Ey kafir diýdi ola. Hergiz biz bilip görüp durukak seni ihtiyar edip bilmez.
Biz hak Hudaya, Musa'nın Harun'un Hudayına inandık. Hergiz biz seni olordan iler çekip bilecekke, sen elinde varını ayanma. Sen fakat hakim, şu dünyada sen hakimsin. Ahirette elinden gelecek iş yoktur, hesabını sen ahirette alırsın dediler. Şondan Firavun olarak katliam edip hemmesini öldürdü. Görün, hakikat imanlı adamlar şücre oluyor, ölümden korkmaya. Şurada bolya diye ki de sesini çıkarmasına ölümden aliyadılar. 80.000 Müslüman birden öldü. Musa Aleyhisselam'ın vaktinde bir zenana vadi. Firavun'un kıyığının saçını darayadı. Şol zenana elinden kaçanına bir tabii bir zat, bir denli bir zatın kaçarsa bir zat ederse, şuna ağzına bir zat diyen, aylâne şeytan diyen, ya bir zat diyen, sükut kalmaya. Her kimde bir tek kelam şuna ay diyen. Şu tağda, şol Firavun'un kıyığının başını darap, saçını darap tuğka, şu zenana oğrinşan Müslümanni, Musa Aleyhisselam'ı iman getiren zenana değil. Yönü Müslümanlığını aytmani, şu padişahın kıyığının başını darayadı. Şon kenizek bolup yiyordu şona. Elinin darak yasanına, taysemem kefere billahi. Ay Hudaya kafir olana lanet bolsun neydi. Helak bolsun. Hudaya kafir olan, Hudaya iman getirmedik, helak bolsun neydi. Bir ihtiyar şunu ayttı. O hem kıyıdı bildi ki, görse bir Müslümanmış. Şonun bardı, sen den neydi. Bir Hudaya bende olmandan den, yoksa atam aydar neydi. Yok, men dene bilecek derliydi, aysan aydar. Barda atasına aitti. Ey hatın neydi, deni oğlundan neydi. Yok, men dene bilecek de, men hakka hakikat Hudaya iman getirdim, Musa Aleyhisselam'a ammat boldum, men yolumdan denenini elliydi. O zaman Firavun yankıden ananı gereslep, 4 kazık kakıp, her kazığa bir elini, bir ayağını çarbi edip koydu. Kızgın gününe yatırdı. Den inni dedi. Eğer denmesen, yeke kursanında oğlanın damağın çaların dedi yanka. Yo, men Hudayından, Peygamber'den nedir denin? Hakka hakikat yol şol. Onun denip bilecekken. Şondan 5 perdendi vardı diye. Neşet oğul neşet yeke de şon kursanının üstünde damağın çaldı. Den. Yok. Berdeyli Allah Allah deyip durdu. İnni de ahirin fırsat. Şu Firavun kafirin bir demirden qadanı vardı. Kaysi bir adam Müslümanlığından denmese şu qadanı oklap eteğini ot yakıp kavurardı. İnni 3. işkencemi edecek. Den yolundan dedi. Seni kavurarın dedi. Yok denebilecek değil. Eteğini ot yaktırıp yankı qadanına kavurdu yankı denanani. Şol Firavun'un zenanası gözleyip durdu şunu. Gözleyen vaktinde asmanın kavsa açılıp guruh perişteler gelip şuna ziyaret ettiler. Şol guruh periştelerin ziyaret ediyenini görüp yankı denanı Firavun'a ey melgun, ey bidin, ne ennâle şellisen kanışık gezmeni, ne ennâle şelli gumrah olmalı deyip birden yakasından tuttu kıygır verdi. O Musa'nın cadusu men hanavada amada serayette inni deyip onu da hedaran işkence bile öldürdü. Enna açacak bolyanım şu iman yüreğe yapışandan sonra, Müslümançılık çınmalarından sonra ölme razı oluyor. Ferdentlerinin ölmeğine razı oluyor. Onların imanını görün, öz imanını görün. 5 riyallığına çevilmeyen dininden çıkıp görünüyor. Onlar din derekli himmet attan geçtiler. Oğlun şuna değiller kardeşler. Biz Müslüman, Huday Teala'mız var, dinimiz var,
ölecek, Hudaýyň huzuruna barjak, tamam eden etmişimizin hesabı kitap bas soruwa şu zatlara inanýan bolsak, näme dine bir tebawut bolýar? Näme namuslar düze gitdi, oňa biz eýe bolmaýar. Yerlerden bir aýyp edibersek bolmaýarmy? Din bir ahun mollaň kime, da mahun molla diýerişipýär. Siz de gelip ulamalarınıza kömekçi bolsaňyz bolmaýarmy? Şoňa arka bolsaňyz bolmaýarmy? Gayrat edin, kardeşler. Şu din müşterek. Dinimiz var, dünyamız da var, abirymiz da var, hemme kayfiyetimiz var. Dinimiz ellenizde, dünyamız da gider, şerefimiz de gider, abirymiz da gider. Aňyr baş belada duçar bolar. Hudaý tebarek we taala hemmemize tawfiq we hidayet berip, hemmemizi Hudaýa inanýan, ahirete inanýan, din bilen bolýan, din gayratyny yüreğimize berellerden etsin. Allahümme ya hadiyel mudillin, ya rahimel muznibin, ve muqil atharatil asirin, irham abideke devul khataril azim, vel muslimine kulluhum ecmain. واجعلنا مع الأحيار المرزوقين الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واحشرنا مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين.